Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Dünýä türkmenleri gepleşýüniň bu sanyny Göktepe Söwüşi we Hatyry unubaradaky söhbetdeşlikleri dowam edýäris. Onuň dowamyny biz size türkmen ýazgysy we Seýinçi Hudaýberdi haly bilen bu tema boýunça geçirilen interwiýuny, şeýle-de Azatlygyň arhiwinden ozalky ýyllarda Hatyry unuна bagyşlanan gepleşiklerde Aşgabatly syýasy aktivist Nurberdi Nurmämet hemde ýazyjy we Seýinçi Amamrat Bugaýew bilen geçirilen söhbetdeşliklerden bölekler eşitdirýäris. Gepleşýümde Pragadan türkmen ýazgysy Hudaýberdi haly gatnaşdy. Geçen gepleşýümizde de gurrun etişimiz ýaly garaşsyzlygyň ilkinji ýyllaryny 12-nji ýanwar Hatyry uny Türkmenistana resmi derejede bellemeklik ýola goýuldy. Hudaýberdi Hatyry uny bellemek uğruna garaşsyzlygyň ilkinji güllaryny alınıp barlan işleriň baş maksady näme? Bize şu arada gurrun berip bermesiňiz? Bir ýerde bir ýagdaý ýüze çykdy. Türkmenistan SSR-iň düzümine, ýagny Moskwa garaşlydy. Moskwada bolsa kommunistleriň hökümeti höküm sürýärdi. Bizim bilişimiz ýaly kommunistik sistema synyny, şonuň synyna bilen baglanyşykly Türkmenistanyň düşen ýagdaýy aýan edilmeli boldy. Eýsem Türkmenistan nähili ýagdaýda da diýilen soraw ýüze çykýar. Şonu Türkmenistanyň Moskwa ýagny Orsiýete bakna bolanlygyny aýtmak zerurdy. Sebäbi gönüden göni Türkmenistany Rus imperiýasy döwrüne basyp aldylar. Kut şol şerti düşündirmek üçin garaşsyzlyk gününi bellemek zerur boldy. Hemen Göktepe'niň synyň çenesi Türkmenistanyň territoriýasyny Russiýanyň kolonial ağalygynyň başlangıcı diýilip ýylan edildi. Kut şol tarihi zerurlukdan 90-njy ýyllardan başlap şu mesele öýer boýuna galdy. Hudaýberdi ýene de bir mesele bar. Haçan Göktepe'niň Hatyry uny barada gurrun gowdaglaryny köplönç halatda näme üçin türkmeniň beýleki söwüşleriniň Hatyry uny beýlenilmedi diýen soraw sorulýar. 1855-nji ýylda Saraw söwüşi bar, 1858-nji ýylda Garrygala söwüşi bar, 1873-nji ýylda Gazawat söwüşi bar, 1885-nji ýylda Daş köprü söwüşi bar, başga da bir topar söwüşler bar. Olaryň ählisiniň Hatyry uny belleje bolsaň bir ýylyň kalendarinyň en çeme gününi Türkmenistana Hatyry günlerine bagyşlaýmaly bolardy. Onu näme üçin Göktepe'niň Hatyry uny barada gurrun gowdaglaryny beýleki söwüşleriň hem Hatyry uny bellemeli diýen ýaly gurrunlar gowdaglaýar. Indi bir ýerde ýene de şol kolonial düzgüni dolanmaly bolýar. Sebäbi kolonial düzgün Türkmenistanyň bütün şertini özgörtdi. Türkmenistanyň ähli territoriýasyny bir ýurda bakny etdi. Uruşlar barada aýdylan meselem Garrygala söwüşi ýa-da Sarat galasyny bolup geçen söwüşler, bu beýleki söwüşler, ol ýer aralygyny döwlet arasynda nähilidir bir çakmaşyk söwüş bolup biler. Bir söwüşde bir halk ýeňer, beýleki bir halk ýeňiler, ol söwüşler köp. Eger ýeri gelende meselem bir belli sene bolsa, onu bellep bolar. Bir 50 ýyl, 100 ýyl ýa-da 150 ýyl geçen bir takyk dolun sene bolsa, onuň bellemäge zerurlugy bolsa, onu bellep bolar. Ýöne galan ýagdaýda ol söwüşleriň ähmiýetini Göktepe söwüşi ýa-da Gazawat söwüşi bilen diňişdirip bolmaz. Sebäbi şol söwüşlerden soň millet düýünden başga bir siýasatyň golunyň aşagyna düşdi. Özem şol düzgün 100 ýyldan gowragam dowam etdi. Türkmenistanyň 2009-2017-nji ýyllar aralygynda Göktepe söwüşiniň tarih kitaplaryna düşündirilişi üýtgedi. Muňa 2009 we 2017-nji ýylda çap bolan okul kitaplarynyň tekstleri deňeşdirip göreli. Meselem 9-njy klasyň tarih kitabyna Göktepe söwüşi barada 2009-njy ýylda şeýle diýilýär. Galany goraýjylar ejizlik etmändirler, gahrmançylyk bilen goranmaklaryny dowam edipdirler. Ýeňşe hiç ýyl umyt ýok wagtyna şeýle batyrlyk bilen söwüşilmegi türkmenleriň gözsüz batyrlygyndan nişanlar. Galanyň içiniň hemme ýerine söwüş barha güýçlenipdir. Padşah goşunlaryna ýetir almak gerek däl diýilen buyruk berilipdir. Olar galany goraýjylar ýaş diýmän, garry diýmän bir uzundan rehimsizlik bilen gyrypdyrlar. Hatda galadaky öýleriň we ýerdöleleriň içindäki haldan gaçan garrylary, çağalary hem aýamandyrlar. Emma galany goraýjylaryň eli ýara tutany ölümini boýunna alyp duşman bilen batyrga söwüşipdir. Türkmenistanyň tarih kitaby 9-njy klasslar üçin 159-njy sahypa. Inni şol bir tarih kitabynyň
9-njy klas üçin niýetlenen şol bir tarih kitabynyň 2017-nji ýylda çap edilen redaktorlanan görnüşinde şeýle diýilýär. Galany goraýjylar ýejilik etmändirler, gahrmançylyk bilen gorunmaklaryny dowam edipdirler. Ýeňşe hiç ýyl umyt ýok wagtyna şeýle batyrlyk bilen töweşilmegi türkmenleriň gözsüz batyrlygyndan nişandyr. Bolýa bu ýerleri bolşy ýaly alınıpdyr. Indi şoň ýygynak sözlemler padşah goşunlar ýaş diýmän, gary diýmän, türkmenler bir uzundan gyranlygy barada aýdylan sözlemler duruşy bilen tutuşlugyny aýrylyp onuň ýygynak sözlemler hem bolşy ýaly alınıpdyr. Indi 2009-njy ýylda tarih kitabyna aýdylan sözlemler 2017-nji ýylda diýmek aýryldygy bolýar. Muňa näme hil düşünmeli daýberda? Indi bu ýerde şol bolup geçen süwüşüň beýle bir agyr däerligini aýtmak isleýärler. Şonu gynansaňam tarih şeýle bolupdyr, onu soňam bir zada berki ýatda saklamak gerek. Göktepe süwüşüniň taryhyny şunky türkmenler däl, şol süwüşe gatnaşan adamlaryň özleri ýazdylar. Ol bilen general Skobelowň ýanyna bolan Gradekowyň taryhy bar. Göktepe galasynyň basyp alnyşy diýilip 4 tomdan ibaret. Hem beýleki beýle tarihçilaryň işleri bar. Muman Rus tarihçilari şol ýagdaý ýazdylar. Ruslaryň özü ýazdy. Biz onu türkmenler onu ýazmadylar. Türkmenleriň nähili mert göreşenligini şolaryň özü aýtdy. Türkmenleriň nähili gyrlanygyny da şolaryň özü aýtdy. Şol çeşmelerden alınan maglumatlarym gysgaldylýar, ýagny üstü örtülýär. Bu ýerde elbetde faktlaryň bir ýaşyrylmagy ýaly bir fakt ýüze çykýar. Gynansaňam bu beýle däl, ýagdaý gaty agyr bolupdy. Onu bizdäl şol ýagdaýy döreden adamlaryň özleri aýtdylar. Ýöne bugün näme üçin şol adamlaryň aýtmagy batyrlyk edip aýdyp bilen sözüni ulanmaýanlyklaryna men haýran. Bu ýerde belki de Türkmenistanyň häzirki alyp barýan siýasatynyň täsiri bardyr diýip çaklamak mümkin. Göktepe töweşi barada gurrunglerde häzirki Aşgabatyň çäginde ýerleşen Gorko depesi barada gurrun bolýar. Şu depeniň nähili ähmiýeti bar? Göktepe töweşi bilen nähili ýylteşigi bar? Şu barada sizde nähili maglumatlar bar? Ol Gorko depesi irki zamanyň galasyndan galan Gorko ýagny Dagjagaz diýmek, fars dilinden terjime edilenini, ol Parsiýa döwründen gaýdýa, şondan soň bir näçe galalar döräpdir. Ol galalar ýok bolupdyr, ornuna ýene gala döräpdir ýa-da bolmasa Göktepe galasynyň öz içinde oturan Diňli depe bar. Diňli depe de Göktepe galasynyň has gadymy zat. Indi Gorko depesiniň betbagtlygy nämedir? Skobelew şol depeniň üstünde soňky towa gelen hanlary kabul edipdir. Ýekeme-ýeke. Hatda şol hanlaryň arasynda iň bir beýik awraýlyk hata edilýän Dykma Serdarym bar. Dykma Serdaryna özü gelipdir, "Men galyjym" diýipdir-de, bir inni süwüşere ýer ýok diýipdir. Skobelew şol depeniň üstünde hanlaryň ençemesini kabul edipdir. Şolaryň towasyny kabul edenlerini öz tarapyna geçiripdir. Soň olar Rus padşahyna hyzmat edipdirler. Towasy kabul edilmedik adamlary şol depeniň üstünde atypdyrlar. Şoň bilen birlikde şol depe Göktepe galasynyň ýeňilmeginiň hem şondan soňky diýeri galan hanlaryň bir näçesiniň towa eden ýeri bir depe hamana diýersiň şo zatlara şaýat bolup galan bir beýiklik ýaly bir zatdy. Şoň üçin Niýazow onuň ýanyndakylaryň aýtmagyna görä şol depeni halymandyr, şu depeni aýryň diýip buýrup beripdir. Biz gepleşigimiz azatlygyň arxiv materiallary arkaly dowam edýäris. Aşgabatly syýasy aktivist Nurberdi Nurmämet Göktepe töweşi we hatyry unu barada ozal hyýrlarda azatlyga şeýle gurrun beripdi. Göktepe ursu gutaryndan soň Türkmeniň durmuşy gaty üýtgedi. Türkmen Göktepe ursundan öň 4 destury hem şeriýata dayanan ulagy aksinati görünüşindäki durmuşy özüniň ýörelgesi hem de öz siyasi, iqtisadi hem harbi birlik hükmünde ulanýady. Göktepe ursundan soň soratlar aýryly. Üstepede kağıtlar ýüre çykdy da döwlet tarapyndan. Döwlet ideologiyasy tarapyndan bize ýa-ni türkmenlere diýilen zat, ýa-ni kabul ettirilen zat Türkmenistan ortaýa melekin birleşdi diýdiler. Emma hakykat ýönünde Türkmenistan ortaýa melekin dälle zorluk bilen birleştirildi. Onu kan gerek urslar boldy. Şol birleştirildi. Aýdaly häzirki Daşoğlu vilayetinde bolan Qazawad urşy 1873-nji ýylda
Soň ortlar Uluyada gelen soň 1869-njy ýylda şu taýda ýerleşen soňlar türkmenleriň iki taýpasy ýomtlar we tepeler şu taýda ortlar bilen uruş edýärler. Ondan soň kän çakmyşlyklar boldy. Kızlarbatda, başga ýerlerde bu Daşgowuz bilen şahl adamyň arasynda ol uruşlaryň sebäbi türkmenler öz ýurtlaryny ortlara bahş edesi gelmedi. Emma iň galaply uruşlar Göktepe'de oldu. Biri 1879-njy ýylda, ikincisi 1881-nji ýylyň 10-njy ýanwaryna ören pazygaly ýagdaýda tragediýa bilen gutardy. Olaň ilkinji Göktepe uruşunda ortlar basylyp öz gelen ýerlerine özleriniň şu şahadamdaky gol qalalaryna hemde çekişleriň üstüne şotak gitmeli bollar. O taýdan ol Kavkazda da ýerler köp bölegini. Ýöne ikinji ýeret ortlar kap uly güýçlen gelip ikinji Göktepe uruşunda ýalwaryň 12-sinde Göktepe galasyny tartadandan soň türkmenleri ýeňişe sebäp etdiler. Nistaýda şol uruşlary bilmeýänem ýok. Şol uruşdan habarsyz taryhçam ýok. Emma ýene-de Türkmenistan ortada milletin birleşdi diýen konsepsiýany öňe sürmek üçin Göktepe uruşyny kim baha garap, bilgesleýin, bilkaslaýyn, onu yerli ähmiýete eýe bolan uruş hökmüne görkezjek bollar. Şu arada men bir wagt Rasyakowyň makalasyny okapdym. Ol şuňa ýaky delil getirýär. Şol uruşda bary ýogy türkmen halkynyň 3%-i şol uruşa gatnaşdy diýipdi. Olara ilkinji ýalňyş 3% däl. Onuň has köprek üstesine de ol uruşa ýeteler tepeler däl. Ol uruşa kän taýpalar gatnaşdy. Onuň şuňa ýaky watlary diýmek bilen çeneçi taryhçylar ýa-da orset ideologiýasy, Sowet ideologiýasy, türkmeniň öz içinde ýetişdirilen oýnapdy ideologlar şoň alaky netije çykaryp ýurtda Sowet Soýuzyna höküm sürýän ideologiýaň peýdasyna şoň çykyslar etdiler. Biz gepleşigimizde türkmen ýazgysy Amamurat Bugaýewiň Göktepe we Hatyra barada 2017-nji ýylda azatlyga beren interwýusynyň bir bölegi eşitdirýäris. Türkmen toprağını vatan korumak üçün milletin ağır namusunu korumak üçün juda köp sarly garly sakmışlıklar boldy. Şonu da bizim ata-babalarymız özlerinin milletin öňünde, toprağın öňünde borcuny aňrýany bilen berja etdiler. Ine şuň welinde näse geň alsaň da ediläýmeli zatlaryň bir topar edilen ok. Meselem men kanun zatına gurrunu etmeyin. Türkmenistan'na 7 tane teleprogram işleye, şonsu da radyo programı işleye. Şuların ehlisine in yukarı derecedeki toy bayram programmaları veriliyor. Bulmanınla aydalı programmaların 7'sinde olmanına da birine, ikisinde bir miraslı ya yeni gayrıda şun halk hakidası özünün tarihinin hormatını tutke, özünün mertlerinin hormatını tutke deyip bir gepleşik edip olurdu. İnmersi. Ya da olmasa yurtta edil 2017. yılda neşr edilen gaziyetlerin sani 29 tane. O jurnallara 30 tane, men jurnaldan gurrun edemek. 29 tane gaziyet neşr ediliyor, günlük neşrler. Yani şuların da hiçsinne Türkmenin özünün tarihine hormat koyarlığı hakkında halkın hiç bir yokurdan verilmeyen görkezmesiz özünün tarihine hormat koyup özünün mertlerini, özünün dünkü şehitlerini hormatlayanlığı hakkında yekecek etirdat yok. İnaş bu zatlar abi günlük edilemeli, edil şuun edilemeli zatlar öyle Türkmenistan'na şol edilmeli esası şu zatlar hakkında olurlar bir Muradanlı nefesda elbette başını başladılar, olan başlarını son doğan bolmadı. Şu tarih doğru yazılmalı. Mesela ne bir Göktepe tarihine neyse yazdık diyeselerde Göktepe tarihin tek doğru yazılan Beylek Sarıq'ta hoş, Kargalası hoş, bir Kazavap kırılışı, bir Bolşevizmin eden ettilikleri. Bunların hiç sakınlı düplü ne ilmi monografiyalar var ne de çeper eserler var. Ne şular edilmeli, sunwatam, edebiyatım öz yüzünü, öz tarihine urunmalı.
12 yanvar ya olmasa 6 oktyabrda edilmeli iste bir ýylda 365 gün bar bolsa 365 günläp edilmeli iş özüm o ýylla kämilleşip dowam etmeli iş. Ömür boyu dowam etmeli iş. Eger türkmen milleti ýaşasa şu taryhym dogrusul taryhym ýaşamaly.